السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. الله ذو الجلال تقدست أسماؤه تبارك وتعالى barsamızın etken taat-o ibadetlerimizi ve hayrat-o ihsanatlarımızı ve öyserde etken muhabbetlerimizi öz azamatlı dergahına kabul ve makbul eylesin. Ve inniki etsek ibadetlerimize de tevfiqin versin. Ve hemmemize doğun karındaşımız veren ve ova il halkımız veren iki dünyada saadet ve gönülmek ve felah versin. Bellidir, eşek özün eksik saymaz bedevden, kıymet etsen at yanında bellidir. Eşek özünü bedevden çafagan attan yani kim saymaya, menne güçlü, neme kimim ma diye. Ama kıymet etsen eşek at yanında bellidir nemedegi. Bedev digeç hemme bedev den bolmaz. Çın bedevler meydanında bellidir. At çapkıda meydan-ı musabakada çın bedevler şonna belli deyipdir. Oğlanlıkta bilmez edin, beg edin, yamana hiç yokmaz sözün övgüdün. Arif bolsan aslın sorma yigidin, edevinde erkanında bellidir. Bir javani oğlanı kimin oğlu kimin aktığı deyip görme, edevini ikramını gör, kimin oğulluğu belli bolar deyipdir. Bu cahanda gözün doymaz, sir bolmaz, her yol varsan kaplan bolmaz, şiir bolmaz. Yigit digeç heme yigit bir olmaz, goç yigitler mehmanında bellidir. Mehman gelenine mezbanı yetişinden belli deyipdir. Devlet konsa bolacağın başında, himayeti iyili gerek taşında, yigit özün ma'lum eder işinde, kılıcın da zabanında bellidir. Mahtum guli gariplerin göz yaşı, musafiret çekip gurbette geziyenlerin göz yaşı, dağları yandırıp erider daşı. Fakire cebreden zalimin işi, ruzi mehşer divanında bellidir. Allah tebareke ve taala mahtumuli qaqımıza da cezayı hayır versin vaqan, ovadan qoşquları düzüp de geçipdirler. Geleylik mübarek tefsirimize inşallah Sure-i Maun'un ahirki 2 tane aya, 5-ci ve 6-cı ayan inşallah, 6-cı ve 7-ci ayan tefsirini aydıp da eştireriz. Bir celesede de muhim gurrunla bira riya, bir de öyde hemsayanda alışverişme, amanat akidiliye, getiriliye, şodatlan gurrunu bir de sual ediptirler. Mesela biz şu celesak, şu qavu bernamaları, oğlanları, dost oğlanları çağıramızda, ay baba, biz bilsek emel etmeli olar, bilmeyen yörünmüz qavu ki diyerler. Şuna neme cevap vermeli? Ayet doğurmuş olan ayet yani. İnşallah vakt bolsa onunla qavu düşündürürüz huzurunuzda. Harişan Sure-i Maun'u tilavet edip bera. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون
صدق الله العظيم. Salamat bol. Sure-i Maun qisqa terjümasini aydar bolsak musulman dogalla özü Mekke'de nazil bolan suralaryň biri 7 ayetden teşkil tapan. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aytellezî yukezzibu bid-din. Ey Muhammed sallallahu taala aleyhi ve sellem, aya gördüňmi sen ol bir tor adamy ki kıyamety tekzip etýär. Fezâlikellezî yed'u'l yetim. Şol ol bir tor adamdır ki yetimi öz öýünden qowya. Ve la yahuzzu ala ta'amil miskin. Ve miskina qarib qasara taam bermege heweslendirmeýär. Feveylul lil musallin. Bes weyl bolsun, azap bolsun, dowluk bolsun namaz okuýarlara. Haýsy namaz okuýarlar? Ellezîne hum an salatihim sahun. Ol bir tor adamlary ki öz namazlaryna sehlengary etýärdiler. Ellezîne hum yuraun ve riya etýärdiler ve yemnaunel maun ve alışverişmegi men etýärdiler. 6-njy ayet musulman dogalla. Ellezîne hum yuraun. Hudaý Taala bir näçe bendelerini yokuş görüp şolara weyl bolsun, dowlak bolsun dedi. Geçen heftede birini aýtdyk. Namazyna sehlengary etýän adamlar. İkilenjisi ellezîne hum yuraun. Namazyna veya başga işlerinde, emeline, ibadetine riya etýärler. Göz üçün etýärler. Dädesi üçün, ağasy üçün, hemsaýasy üçün ya merdon arasynda gowurunjak bolup şon ýalyk niýetli bilen namazyny okuýar. Hudaý diýipdir, şolar da weyl bolsun diýipdir. Adaby dowlak bolsun. Olaň ibadeti özüne ýaraýar, maňa yaramýar diýipdir Hudaý Taala. Bir ibadet iki Hudaý üçin bolmapdyr. İhlas ýok. Göz üçün edipdir. Halk maňa namaz okuýar diýdirjek bolupdyr. Men şu zira ýaxşy emelli etýän diýdirjek bolupdyr. Ya sadaka paýlanyna özüne bay, sahy, jawmart diýdirjek bolupdyr. Şon ýalyk niýetinde bolsa, Hudaý diýipdir o bendelere weyl bolsun diýipdir. Amma riyanyň ta'rifi, gowy dikkat edin. Riya diýip nämek diýerler? Talabu ma fi'd dunya bil ibadah ve talabul manzilati fi kulubin nas. Öz etýän namazyň bilen, etýän ibadetin bilen halkyň arasynda magam tapjak bolýan, yüreklerine jaýlaşjak bolýan we dünýäni ibadet bilen satyn aljak bolýan. Meselem, gowy sesiň bilen Qur'an okuýan, taýinki törräkde oturaýyn diýip, weya namazyny howlukmany asly ýuwaşdan okuýan, taýinki özüňe takwa we sofy diýdirjek bolup, ya eginmaşyny uzzirrak, ağygnmaş şo formatýan, taýinki mende bir sofy takwa, hulasa her bir zatda, her bir emelle şonu etýän taýinki halkyň gözüne gowurunjak bolsaň şoňa riya diýerler. Dünýäni ibadet bilen satyn alma diýilýär. Bir gün Peygamberimiz sallallahu taala aleyhi ve sellem mescidde oturan wagtynda sahabalyň birisi mescide giraqany secdeye şükür edipdir. Bir secde edipde içinde kan Subhane Rabbiyal Ala diýip uzaklap ýatybermeli secdeye şükür diýeni. Şonda secdeye şükürün edip bolandan soňra Peygamberimiz aýdypdyr: "Ma ahsana hada law kana fi beytik." Wah nagat gowwalardy, nagat sogaply bolardy, nagat derejesi kän bolardy, eger şu edenişiň öýdeden bolsadyň da diýipdir. Secde-i şükürüňi mescidde gelip etdiň, mescid näme gelinýän, gidilýän jaý, gelip oturýarlar, gidip oturýarlar. Halkyň gözüniň öňünde riýaň ýok da bolsa öýdeden bolsaň sogabyň kän bolardy diýipdir. Näme diýip şonu riýadan gorkup musulman dogalla. Riýa göz üçün etme, şeytanla zol sen ibadetin sogabyny hiç etjek bolupdy, şo sebepli sen yüreğinde yok da olsa şeytan sen yüreğine getirýär riya diýen zady.
Vah depdir şey edip duran eşin üyüngde bolan bolsa nagat gaw bolardy depdir Peýgamberimiz. Riyadan gorkup. Hatta riya şerke asgar diýilýär. Şerk diýeni köfür. Hudaýa kafir bolmak, şerik tapmak, riyany şerke asgar bilýärler. Yani Hudaýa taý tapdygyň, sen Hudaý üçin etmäni ýene bir bende üçin edip otyňda. Şu bendäni Hudaý gören ýalyk diýerler. Ulamaly kitapda şerke asgar diýerler. Hudaý sakladyn. Şirriya mawratda Abu Hurayra'nın radiyallahu ta'ala an sahabe-i buzurga var. Şonun bir däne eden rawayati wa, bir kıssasy wa, şonu adam eşitenne iyinin dyglyya. Ve hiç moga ve riya diýen zada barmaýyn nädidir ya. Gaw dikkat edin inşallah. Gaw suratyny aýdyp da eşitirer. Samirul Asbahi diýen bir adam Peýgamberimiz dünýäden geçenden soňra bu däne Medine-i Munawwara gelipdir. Peýgamberimizin şäherine taýinki Peýgamberimizin hadislerinden bir hadis eşitýänip. Qadim Peýgamberimizin hadisine däne ers berýärlemişdik. Kıymet berýärler, arzyş berýärler. Aham şondan men näni Peýgamberiň beren gurrunlaryndan hökmen sahabalyň ýa tutany badyr, şolaň birinden Peýgamberimiziň gurrunyny eşitýänip Medine barypdyr. Gaw dikkat edin. Badyrda aýlanyp gören ýerinde bir näse adam üýüşip duranlygyny görüpdir. Wah näme habar hadip barypdyr? Görse arasynda bir adam oturup da Peýgamberimiziň hadisini gurrun berip duranmyşdyr. Wah ajab gerekli adam öwümden çykady diýip hoş bolupdyr. Şondan ýannakysynden sorapdyr, bu gurrun beren kim diýipdir. Onda ol aýdypdyr bi Hazreti Abu Hurayra radiyallahu ta'ala an olakon muhaddisleň biri hadis rawayat etýär, şol diýipdir. Begenip hoş bolupdyr bu adam. Abu Hurayra'ny tanıyacak bolsak musulman dogalla. Waqan tanymaly adamymyz. Abu Hurayra musulman bolandan sonra hemişe Peýgamberimiziň ýanyna gezýänmiş. Hemişe hatta öz şogluny däni, öz işinden el çekip de Peýgamberimiziň ýanyna gezýänmiş. Men edafa mal ýygnaýyn, bir öýjaga salaýyn, falan edeýin, o zatly fikirinde ýok. Näme? Son bir işe meşgul bolsa Peýgamberimiziň ýanyna bolup biljek dälip de işini terk edip goýup, fakat garnym doýsa bolýa, günne kim gelip dursa bolýa dip hemişe Peýgamberimiziň ýanyna gelipdir. Öýünde de bolsa, mescidinde de bolsa, gurşlarda da gitmeli bolsa ýanyna gitipdir. Kan hadisde Peýgamberimizden eşitýänmiş. Amma Abu Hurayra'nın hepsi azmış, hepsi edip bilmermiş. Özü de kan hadisle Peýgamberimiz aýtýan mübarek gurrunlary. Hom şondan bir gün, ya Resulallah, men näni hepsim ýok diýipdir. Senden kan hadisleri eşitýän, welin ýöne ýa tutup bilemek, ýadymda saklap bilemek näme diýipdir. Peýgamberimiz diýipdir, Abu Hurayra diýipdir. Onda şu geymiň bir çykar diýipdir. Şondan Abu Hurayra mübarek geynini, donuny çykarypdyr. Yaz yere diýipdir Peýgamberimiz, yere ýadypdyr. Şondan Peýgamberimiz mübarek elini degirip bir donuny, geýmine dua edip geyinni diýipdir. Abu Hurayra şu geýmini geyenden soňra Peýgamberimizden näme hadisi eşitdi, näme gurruny eşitdi, harf be harf, kelime be kelime hemmejin ýatdan çykarmany däni ýadyna saklap bilermiş. Hatta adam eşitdenini aňlawar. Abu Hurayra Peýgamberimizden dogry 500.000 däne hadis rawayat edipdir. Subhanallah. 500.000 däne musulman dogalla. Bir 5.000 däne, 50.000 däne, 500.000 däne Peýgamberimiziň duasyny aldy. Hemişe de Peýgamberimiziň ýanyna gezýänmiş. Kan hadisle Abu Hurayra'dan rawayat edilýär. Hatta 80 däne rawi dogry fakat Abu Hurayra'nın hadisini rawayat etýärler. Bitirkenmiş rawayatları. Hatta sahabaların ortasında Peýgamberimiz dünýäden geçenden sonra we şu mawratda Peýgamber näme diýen hadip bilmän otursalar Abu Hurayra'nın ýadyna düşüp aýdyp berermiş. Onun asli adı da Abdurrahman bolmaly. Ýöne Abu Hurayra diýip takylşy, Hurayra diýip bir pişik çağa diýilýär. Pişigin çağasyny arab Hurayra diýil, Hurayra diýerler. Aham pişik çağany beter gawwarýanmış.
bir gün şöyle eline pişik sağan götürüp Peygamberimizin yanına baranna Peygamberimiz ya Aba Hurayra dip kıygırıptır. Hey pişik sağan götürüp yoran gel verik diptir. Şondan melek be Abdurrahman hoş bolup Peygamberimiz bana Aba Hurayra dedi. Men adım indi Aba Hurayra dip başlaptır. Şondan sonra Abdurrahman attan zat edip de Abu Hurayra diyen adı geçiyor. Hulasa yankı adam Medine bardı. Hadis eşrik bolup bir varsa bir cemaat oturulmuş hadis gurrun edip Abu Hurayra gurrun verip durulmuştu. Qav dikkat edin. Abu Hurayra bercik gurrunun tamam edenden sonra bu adam yanına varıptır. Ey sahabe-i buzurga var. Mena daş yerden geliyenliptir. Yürüyte de Peygamberimizin sözüne eşlik bolup geliyenliptir. Mana da bir tane hadis ayet öğret deyiptir. Aham Abu Hurayra da qatı hoş bolupdir bu adamın gelişine. Son Peygamberimizin hadisini erziş verip nereden nerik gelipdir. Fakat Peygamberimizin sözüne eşlik deyip bärrek süýşdipdir. Oturupdir yanına ay dost deyipdir. Men sana bir hadis aýdaýyn, bir gurrun aýdaýyn. Hud Peygamberiň özünden eşitmödünde deyipdir. Doğru Peygamberimizin mübarek ağzından çıkan hadis başka birinden Peygamber şunu aytdı deyip eşitlenimde deyipdir. Hud öz kulağım bilen Peygamberden eşitlen hadisim deyipdir. Şonu men sana aytıp bereyim deyipdir. Aytsak bolup başlaptır. Şondan bihuş bolup özünden gidipdir. Indi yankı riya moratda bir gurrun aytsak bolýar Abu Hurayra. Qaw dikkat edin. Bir näse wagtdan huşa gelipdir. Aham Abu Hurayra yankı aytypdyr, süýş berrak deyipdir. Men deyipdir şu hadisi Peygamberimiz faqat men özüm aytdy deyipdir. Başka hiç kimde aýdan akşa hadis deyipdir. Men ýek özüm wagtymda Peygamberimizden eşitdim deyipdir. Başka da hiç kim bilýän däldir deyipdir. Qaw dikkat et aytyp bereýin deyipdir. Aytsak bolupdyr. Amma yana hoşundan gidipdir. Ýokulypdyr. Suw sefeläp, ýelfip Abu Hurayrany turulypdyrlar. Abu Hurayra ýene de ýanky adama ay sen daş ýoldan gelipdirsiň, ýürüýte Peýgamberiň sözüne eşdeýin diýip gelipdirsiň, men şu hadisy sana aýdyp bereýin diýip, amma ýene hoşundan gidipdir diýär. Bihuş bolup ýatyp bir gaty gorkuzýan we lerze goýan hadis bolmaly musulman dogalla. Abu Hurayra şu gurrun aýtmagyndan öňçe 3 defa özünden gidipdir. Huşa gelýän bolmaly, aýtsak bolýan bolmaly, başarmaýa huşundan gitýän bolmaly. Amma näme gurrun? Abu Hurayra üçlenji gedek huşuna gelenden sonra aýdypdyr o hadisi. Kıyamet gün bolanla Arasat meýdanynda hemme adamlaryň öwünde Hudaý Taala 3 adamy muhakeme etjek diýipdir Peýgamberimiň aýdan sözü musulman dogalla. 3 adamy muhakeme sagyrjak. Birisi Hafiz-i Kelamullahi Mezid, Kur'an'ı başından ayağa yat tutan adam. Ama göreyrin riya nemet yaptakta. İkilencisi öz ayal oğlan uşağını koyup da kafirlan vuruşuna giden, kafirlan savuşuna giden şehit bolup can veren adam şonu muhakeme çağıracak. Ve üçlencisi bir bay adam bitir serveti kan ama hemmecin Hudaý ýoluna sadaka verip de garip bolan adam. Ama bularda ihlas yokmuş. Hudaý Taala qari Qur'an'ı çağıracak. Hafiz-i Kelamullahi Mezid. Hey bendem, men sana däni öz kelamımı berdim. Senin aklında, senin kalbinde öz şerif olan Qur'an'ımı jaýladım. Amma maňa üçin nämeden eşiň bar diýjek Hudaý Taala. Ol adam aýtjak: "Ey bar Hudaýa, men onu däni gijelerde turup okuýadym, gündüzlerde okuýadym. 5 wagt namazdan sonra jemaatyň içinde howsy bilen okuýup berýärdim" diýjek. "Halis saňa üçin okuýadym ey bar Hudaýa" diýjek. Şonda Hudaý Taala kedip te diýjek. "Goý yalan aýtýan. Maňa üçin diýäňmi sen? Ýok, senki sesim gowy diýdirjek bolýadyň. Qari diýdirjek bolýadyň. Halkyň gözünde muhterem boljak bolýadyň. Ýok, yalan aýlýan" diýjek Hudaý Taala. Ohum duran feriştelerin hemmecigde kedipte, goý yalan aýtýan, goý yalan aýtýan diýip hemme ferişteler de şahit boljak. Kıyamet günü ferişteler eden işine şahit da. Goý yalan aýtýan.
Sen ki Kur'an'ı Hudaý üçin okuymadın. Sesini owadan edip däni men qari diýdirjek bolýadyn. Gow sesim ma diýdirjek bolýadyn. Halkyň ýanynda muhterem adam boljak bolýadyn. Hudaý üçin eden işiň ýok. Ol işiň öz derdiňe degýär Hudaý Taala. Nauzu billah. Nauzu billah min azabihi we şerri iqabih. Amma ikilenji ayalyny dul edip, oglanjyklaryny yetim goýup, öz kanyndan janyndan geçen şehit Hudaý çağırjak. Ey bendem maňa üçin nämeden işiň bar? Onday bar Hudaýa, kanymdan geçdim, janymdan geçdim. Kedip diýjek Hudaý Taala. Goý yalan aýtýan. Sen ki özüňi jur'atly diýdirjek bollaň. Oň öz niýeti de şomışdyka şehidin. Özüni kahraman diýdirjek bollaň. Halkyň arasynda soňra gow at çykarayyn diýjek bollaň. Ýok, onuň däni öz derdiňe degýär. Goý diýjek Hudaý Taala. Hemme feriştelerde kedipte, hay yalan aýtýan, goý yalan aýtýan, biz özümiz ýanyndadyk. Hemme şahit boljaklar. Nauzu billah. Amma üçlenji kan maly bolup da hemme Hudaý ýoluna harj edipdir. Amma ýüreginde riýa barmyş. Özüne sahy diýdirjek bolup, jowmart diýdirjek bolup, zirin, kahraman, berejek, şon ýalyk atly üçin näme eden işi, Hudaý Taala onu da kedip tepar eden işiň öz derdiňe ýaraýar diýipden howjak diýär. Hudaý saklasyn musulman dogalla. Şonda Abu Hurayra ýanky adamy diýipdir. Peýgamberimiz şu hadisi maňa aýdanna iki eli bilen men diýdime gurdy diýipdir şeýle. Gurakana aýtdy, ya Abu Hurayra, ulaika thalatha awwalu halqillahi taala taskhuru bihimun nar yawmal qiyamah. Hudaý saklasyn. Şu üç nefer evvelin cehenneme girecek şola diýipdir. Sonki şirke asgarlary wa Hudaýyň apdalyna ýene bir Hudaý diýen ýaly falany üçin edipdir bu adamlar. Evvelin cehennemiň ody şolara ýanjak diýipdir Peýgamberimiz. Hudaý saklasyn. Aynahu Peýgamberimiziň başga bir qysgaça awdanja gurrun waqa'n şoda musulman dogalla. An Abi Hurayra radiyallahu ta'ala an anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala rubba sa'imin laysa lahu hazzun min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laysa lahu hazzun min qiyamihi illa as-sihr. Rawahu Ibn Majah wa an-Nasa'i wa Ibn Khuzayma wal Hakim. Peýgamberimiz aýdypdyr, bir tofar arada tutýarlar we leysa lahu hazzun min siyamihi, arada tutunşundan bir däne sowap ýok şoňa, hiç bir peýdaý ýok. Çünki riýa etýänmiş. Illal-ju, meger azygyp, susap, tefserap, gününi şeýdik geçireni galýa, bir däne sowap da ýok diýipdir. We bir tofar gijele yatmany ukusyndan, istirahatynyň galyp namaz okuýarlar we leysa lahu hazzun min qiyamihi. Gije turanyndan peýdasy ýok, bir däne sowap da ýok. Fakat gije turany we zähmete galany galýa diýipdir. Ýanky riyasy we halkyň arasynda gow diýdirjek bolup, muhterem tanyljak bolup, we ýa selleli gezme, we ýa gow eginmaşlyk gezme, niýetin gow bolsa gowy, amma riýaň bolsa däni hiç derde degýändedir musulman dogalla. Aynahu riyany şuzura düşüneýlen. We waqanna şunu ersek hak berer ha şeýlew diýip. Şumat meselen bir adam jüwsini dollarya kagyzdan, ýöne bir kagyz jüwlerini dollarya, goltuk jüwsini, kaptal jüwsini oham şeý diýip de bazara çykýar. Halk näme gurrun etýär görüp, o falany ýa jüwlerini dolduryp gelip duraýt. Ay şula bazardan näme gerek bolsa alyp bilerşi, gerek nadyny satyn alarşi, şol şuzura gurrun edilýär. Ol adam da hay qaýqyryp hoş bolup barýar olan aýtýan sözüne eşitip keyf edip barýar. Amma şol adam bir tükanyň içine baryp da şu jüwsinden kagyzlar çykaryp bir zat satyn alyp bilýärmi? Ýok. Hatda çykarmany utanar ahyry. Çykaryp bilmer ähäşim men pulum diýip däni. Halk ona hay jüwsi dolu pul idi. Ay aljak zadyny alyp biler diýdi. O da hoş bolup barýar, amma tükan sawaran hatta pullyp çykarmany da başarmaýar. Şonuň ýaly namaz okuyan,
Kur'an okuyan, zinanı doğalla, hicabını riayet etýärler, özüne muhaccebe, sofi, takwa, ba namaz, Kur'an okuyan diýdirjek bolýar we halkda diýä we şoňa da hoş bolýar. Kıyamet gününe şo bilen sogap goýar, jennete alyp bilmera. Aýna hutkana da satyn alyp bilmeşýärler. Hatta şumen ibadetim dip Hudaýyň ýanyna kökedip de bilmera. Şuma bir boş kağız sen pullip näzir tukansa çykarjak. Aýna hu şoň ýaly fakat merdemiň sözüne şek bolup, şolaň ýanyna gowurunjak bolup eden işini kıyamet gününe ibar Hudaýa haşil iş etdim dip çykaryp da kökedip de bilmer ahyry. Hukamalan aýtýan mesele. Amma bir näçe sual gelýär. Riyany näforum tanymaly? Ne hatta meselem aya bizde de riya bamha ýokmha? Şonu biljek bolsaňyz, riya haçan bolýar? Sen halwatdaky ibadetini başga wagtdakiden fark etdirsen. Meselem halwat mogan, çalasym okuyan, eňilýän, turýan, amma bir nefer gelse iýne gan okuyan. Hay howlukmany ruku jaýyna, secde jaýyna halka onda ýor riya bolýar. Sen cemde okuyan namazyň halwatda näzir okuyan bolsaň şu form bolmaly. Yani hemişe ýuwaş bolmaly. Hiç kim ýokmaga gaty çalasym okyp birden edip halk bamaga ýuwaş okuyma ýok. O bolmaýar. Ya meselen başga ýurtlara gitýän, işlemäne serwat bolup birden hiç kim sen tanymaýar, etçe halafyň etýän, o wada mescide gatnan kişi bolýan, ýor riya bolýar. Aýnahu haka adam ýalak mescidde namaz okuyan bolmaly. Hiç kim ýokmaga pazarda pazar çalasym namazyny alýan bolmaly. Bir nefer gelse hay owadanlap ruku edip, owadanlap secde edip, namaz okyp durmaga bir kuş nefer mescide gelipdir diýe bir adam indi namazda oty. Şonda ýygynyň pysır gurrun etipdirler. Ay tuwelem şla adama takwa adamay. Ay şla rukusyny wezde, ay secdeden nähäli bäri galmaýar aýtdy. Şu gurrun edenle o da hoş bolup, hay ýatyberýän bolmaly ha secdede. Oham şondan gurrunlary tökenipdir. Bu adam indi gurrun eşekde. Oham namazyny podakan hay men agdymda arada haşymat dipdir da. Kullen riya niýeti faat şo. Hay men şymat agdymda arada ha dipdir da namazyny podup. O şoň ýalak fakat riya bolsa oň peýdasy ýok musulman dogalla. Amma ýöne sen bir namazy okuyjak bolýan. O ýa-da mescide jemaatlary geljek bolýan. O ýa bir aýallygyn hijabyny riayet edip gezjek diýe Kur'an okuyjak, Kur'an öwrenjek. Amma ýöne yüreğinde bir riya diýen zat da gelýär. Näme etmeli şonna? Aýa şol işi etmelärmi? Meselen mescide gelýän bir 2 rekat namaz okuyjak. Basym şeytan gelýär da sen ýanyňa, ay sen tuweleme, sen falan halkda sen gowurar bir zat. Aýa şomogan namazyny okuyň bolmaýar, goýun bolmaýar. Onna riya sebepli sen namazyny goýmaly diýär. Namazyny okuyň boly. Her ibadetin bolsa etmeli. Ýöne izinden hükmen estağfirullah etmeli. 3 wedek estağfirullah, tövbe etdim, estağfirullah, ey bar Hudaýa bagşla meni, estağfirullah we istiwa edipdirin. Men inne etmerini de çyn ýürekden estağfirullah 3 wedek aýt. Bu ibadetin riya bilen bolanmalsa da innikin halisan lillah boljagyna şek etme dipdir. Veya meselen sen hiç riya niyetinde yok. Kur'an okuyup yan, öğrenip yan, cemaatlere gelyan. Aslan riya niyetinde yok. Yönü daşarda gurrun et yalla. Hay tuvalama şu falani da şuunlan bari tuvalama cemaattan galanak şu tuvalama Kur'an ne okuyan olmalı. Şu jara gurrun et yalla. Aya şonna da riya bolluğu mu? Veya günahı ba mı? Onna Peygamberimiz näme dipdir? Qysgaça ibaretini aýdaýly, lehu ecran, ecru sirri we ecrul alaniye. On ýalygyň 2 sogaby bar dipdir Peygamberimiz. Sen ibadetin edende riya hiç kalbinde, yüreğinde ýok. Amma soňra merdum gurrun etse 2 sogap bar dipdir. Birisi ecru sir, sen mahfiyana fakat Hudaý öýde aram bilsin dip okuýdyň. Amma soňra
Halk gurrunat ya, indi yankı okuyuşuna bir sogava. Halkta sen sebepli belkim hidayeti versin. Ve falani Kur'an okuyup ya menna okuymayan. Kur'an öğrenip veren bolmalı, menna okuymayan, menna öğrenmeyen. Cemaata katnaya, menna katnamayan. Ve tuğulama nagat hicaplı gıyız oluptur. Boydoşum, menna etmeyen nep. Şu zatla sebepli halkla hidayet taptar. Ve şu sebepli de yeni bir sogappa deyiptir Peygamberimiz. Biz iki sogappa. Hem sen riya etmeyencik ibadet ettin, on bir sogappa, halk gurrun edenine belkim Allah şola hidayet tapar deyip, on da yeni bir sogappa musulman doğalla. Ama geçeylin, ahirki 7. aya ve yemna'unel ma'un. Alışverişmegin men atyadıla. Huday şolar da vayl bolsun neptir. Malından sadaka vermeyen, zekat vermeyen, Huday şolara vayl bolsun, azabı dozak bolsun neptir. Nereye gitmeli üşürüp? Ve ya da mesela hemsayanda alışverişme bolya. İki doğan ovadaşın dost yar öyden mesela bir şey dileniyen zat bir bilin verdiyle, bir şilengi verdiyle, bir az su verdiyle, duz verdiyle, şoları da yani kaytarmalı leptir Huday Teala. Bermeli näme diýsele? Eger bilsen ki akityan adam sana hıyanet etmeyencik vaktinde öwürk geljegini bilip de bermesen gaty günah depdirler. Hem sayan geliyor, hulasa bir zat gerek bolup oty, şonu bermeli. Eger şonun hıyanet etmeni, basımlykda da öwürk geljegini bilip de bermesen gaty günahı var depdirler musulman dogalla. Ve yemna'unel ma'un. Hatta qaw düşüneýlen şu mawratda sadakany sen bermeli, bu da sadaka hesap. Hemsaýlara ariyet de bersen sogap wa sadaka. Veya geçen hefteki sualla şu ayak beter yani değişikliği. Ke bir sual etipdirla kafiyindan giday gelenne şonun hukmu näme? Aya bir zat bermeli mi ya boş kavmaly mı näme etmeli? Bir iki tane inşallah şu mawratdan owadan hikayeler. O yana da şu ayetten düşünmeli, bellemeli zatımız Huday Teala şu hemsayanı bitirdi yani hakkını kan wezdiya. Öňde näçe heftemindan öňsek geçdik, hemsayan näçe hakkı var senne, şon ýalyk alışverişme de bir hakkı bayet berip durmaly, gerek zadyny gaýgyrtmaly. Ya mesela bir azyk zat sebepli hemsayan bilen qyýqçylyk etmeli. Beterdir şu zamanada, şu arada bolýan zat bir azyk ýeriň üstünde, bir azyk ýoluň üstünde kıyamata gidişip gözde otursan iki doğulmuşla. Doğur bölüşmeyipdirler yerlerini, bir yarım metr, 1 metrin üstünde kıyamata gidişip kepleşmeyeni şu forum aralarda bidireklik bolýa, musulman doğulla gaty tövbe deýlen, olakon günadır. Huday Teala wayl bolsun şol adamlara depdir. Hulasa Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin zamanında bir zenana bir kız Peygamberimizin öýüne geripdir. Qaw dikkat edin. Sağ elini de öz sargadynyň aşagyna, öz çadyrynyň aşagyna bukundyryp gelipdir sağ elini. Kökezmän duran bolmaly. Aglap da gelipdir. Peygamberimiz diýipdir: "Wa näme aglaýan? O eliň näme bukotyň, näme boldy?" diýipdir. "Çıkar elini" diýipdir. "Ya Resulullah, utanýan çıkarmany" diýipdir. "Çıkar elini." Elini çıkarypdyr. Aýnyhu bir agaç gatyp däni daş bolşy ýalyk, gatyşy ýalyk, eli aýnyhu agaç ýalyk bolapdyr, gurypdyr eli. Peygamberimiz "Sen eliň öňsek sagdy, näme bol eliňe?" diýipdir. Onda "Ya Resulullah, men öten akşam bir diş gördüm" diýipdir. Bu hikaýanyna Ebu Leyth Semergandi öz kitabyna getirýär, muteber görüň musulman da walla. Dişimde görsem öz nänem cehennemin içinde 4 tarafından ot yani vurup yakıp oti, fakat bir iki zat elimde var. Birisi bir tane parça, bir tikkecik yağlık, şu velenlerini ottan gornup duran bolmaly. Bir tikke de yağ ki avratını şu velen örtüp saklap duran bolmaly. Ecemi şu halatda gördüm ya Resulullah deyipdir.
Ay ece, ay nana, senki namazın tekmilli, dädem senden razıydı. Bu näzir sen cehenneme geldin dip soradım. Onda nanam aytdy, ay kızım, men dünyada bakhildim dipdir. Hiç tat bermeýärdim. Hem sayala, dogonum, boýdoşum, gelýärdi ay falan zadyň bir akideýin, oya falança kömek ber, geday, garip, gasar gelýärdi, şolary gözlemeýärdim. Fakat dünyada eden işim bir tikkecik parça var, şonu bir gedayi veripdim, bir yağ var, şonuna falanik beripdim. Fakat şu ikisi bilen otdan gorunu vatin, başka hiç zat yok, otdan gorunmamy dipdir. Ey kızım, katı susa vatin dipdir. Cennette, beheşte däden Havza Kawsaryň daşyna adamlara su berip durandyr. Bir maňa bir lewan su getir kızım dipdir. Aham şondan gittim cennete diýe. Peygamberimize gurrun beriya diýişinde. Cennete vardım. Görsem dädem Havza Kawsaryň ýanyna durup da halka su berip duranmış. Hudaý Taalaň oň dädesine beren magamy çonke dünýäde da başarsa ýani su sap gelýäne, tefsirak gelýäne su berýänmişdik oň dädesi. Wagan edamalca işte bir külmenine sawjak su yolla koymaly, gelýän gitýän suwsyan içsin, ajap bir olakon sogap. Dädesi şoforum iş dünýäde etýänler sebäpli kıyamatda da şoforum sagy bolupdyr. Sagy Havza Kawsar, Peygamberimiz hawzyndan adamlara su berip paýlap berýän bolmaly. Ay däde, sen ki nänemden razydyň. Bir lewan su ber, nänem suwsa oty dipdir. Onnay kızım, bu su bakhillere haram dipdir. Bakhillere berip bolmaýar, nänen bakhildi dipdir. Şondan hulasa dädem habary ýok wagty bir lewan su alyp gaýtdym dipdir. Yolla ezeme getirýän bolan bir ses geldi, gurysyn ol bir elike cennetiň suwuny cehennemiň bakhilina eltip barýar, bir haram içmellä zady akidip barýar, şol el gurysyn dip bir ses geldi. Şondan näni gorkup turdum okuyumdan, görsem elim ağaç ýaly donk kalypdyr, ya Resulullah, gatypdyr dedi. Şondan Peygamberimiz mübarek esasyny ol zenanaň elinde goýup, ey bar Hudaýa, şu gören diýişiniň haky üçin ne bolsa, sen şoňa şefa ber dipdir. Şondan eli ýene de öňkü ýalyk bolupdyr. Emma biziň ders almalymyz zatymyz musulman dogalla. Azdan, känden gelýän garip gasar, oya hemsaýaň dogonun aňyr bäri bir zadyny berdiýä, eger bilseň hyýanat etmejegini, gowja edip salymja öwrüp getirjegiň bilseň, gaýgytma, gaýgyrma, ber şu zatlaňyzy. Ahyrky hikaýaty aýdaýly, ondan sonra inşallah bolla ederiz. Bir gün bir garip bir erhele iwamışdyk, gow dikkat edin. Bula gatyda baý, heýbere serwetmend, Hudaý Taala mulk mal beripdir bulara. İnşallah 5 dagagadan kelasi soňlar. Bula bir gün zenana bir tavuğu däni hay şaralap, kızgınca çörek pişirip, öýlen sirwonartan iýmeli bolup durlar. Öz adamsy bilen ay bir gow edip iýeli Hudaýyň berdiginden diýip, bir gow tavuğu şaralap, kızgınca çörek bilen iýjek bolup, ýeňe bir saçaga alanlaryna tak tak gafy kakylypdyr. Hay ayal gördü dipdir, kim bu muzahim saçaň üstünde, naharyň üstünde kim bu gelýän dipdir. Şondan kafeni açypdyr, görse bir geday, ay aç, bolsa bir aç çörek berin. Aham adamsyna ýol aýdypdyr, bir geday saýl gelip oty kafdan näme deýin dipdir. Şondan özü jaýyndan turup gidip, ay ýok bol git, şu kafeni gördüňmi fakat, hemişe şoňa elýän falan. Şaýat pakir bir çygydyk gelip durdugdyr. Ay sen başga gaf tapmadyňmy? Hemişe şoňa elýän bir zat kawk beripdir muny. Günden gün geçýär, aydan ay geçýär. Bu adam gatyp berşikast bolýar. Elbetde Hudaýyň etýän işi. Gatyp berşikast bolup hemme serwetini ellen berýär. Hatta öýüne çörek getirmäni pul tapmaýar. Hatta öz garnyny doýurmany zat tapmaýar, dursun aýalynyň garnyny doýurmany. Hay ayal, men sen talagyň berýän, sen git öz garnyň doýurmaň ýygyna. Mena senkin başajykda diýär. Şu forum geday garip bolup galýar. Zenana da talagyn alyp bir näçe wagt tulada gezenden soňra başga bir adama jüflenýär.
Ol adamda yugoş Hudaý Taala bereket berýär ikilenji ärine ha. O da baý bolýar, serwetmend bolýar. Oham bir gün aýna hu öňküni ýaly edip bir tawgy şaralapdyr, bişiripdir ýankyzynana. Bir kılgınca çörögi da getiraqana ikilenji adam bilen ýejek bolup durmaga tak gafylypdyr. Hay ayal bar gör depdir. Kim bolmaly? Ajap bir mehman geljek bolmalsam bar gafyny aç depdir. Gawa adammış. Gafyny açypdyr, bir sail geday. Ay imany çörögüm ýok, aç, susuz. Şondan adam sana aýdypdyr, näme deyin? Wahme akit şunnipdir. Bize karnımız dok, ýyjak bolsak öýde zat kän, meşe şaragly, şaraya degli tawga kitde berdipdir. Bir satsaň üstündäki duran çörek de sawyandyr, hol dolaglyja çörekden ýemşajagyň bir kisin berdi o ber. Bir tawak bilen akitsinnipdir. Bir oňa biz ýyjak bolsak başga zat tafars dipdir. Zenanysy hoş bolup begenip barıp berip koýberdir. Ewurt gelende aglak gelipdir. Adam sipdir, "Wa sen nämege aglaýan?" dipdir. "Onda ey adamym" dipdir. "Şol kafydan gelen kimdigini billenmi?" "Onda ýok." "Dogry şol kafydan gelen men öňkü adamym" dipdir. "Garyp bolup, gidaý bolup, kafa aýlanyp ýaýyndy" dipdir. "Öňde" dipdir, "şol gün ýadyma düşdi. Aýna hu şuňky ýalyk bir tawgy şaralap, kızgınca çörek bilen ýejek bolup tudup bir garyp geldi. Şonu adamym howk göberdi, Hudaý şo güni kökezdi" dipdir. İkilenji adamsy näme dipdir? "Bilýärmi şol garyby ki öňsäk öýüňde geldi kimdigini bilýärmi?" dipdir. "Ýok" dipdir. "Onda şu bende" dipdir. Hudaý Taala onuň mulkyny, malyny, serwetini we hatda aýalyny öwrüp baňa berdi dipdir. Musulman dogalla, azajyk zatdan Hudaý Taala gadaby bolsa tutýandyr ha. Gata habardar bolaylyň, hem saýada, dogan garyndaşda, oya dost ýarda alışberişme bolsa, oya bir azajyk ýeriň üstünde, 1 metr, ýarym metr keken arada bolýan mutassifana, şu zatlarda gata habardar bolaylyň Hudaý Taalaň gaty ýokuşy görýän zady. Amma bir däne sual wa, diýerler ki, jelese gelsek, ay gurrun gawy, gawdygyny gurrun ýok. Ýöne eşitdik emel etmeli bolýar. Öňküji günimizden galýar. Näme diýmeli? Musulman dogalla gaw dikkat edin, şunu bilin. Şu etmeli işler we etmeli işler şoň içinde ahun bol, molla bol, adançy bol, garaçy bol, heley bol, är bol, her kim bol, hemmesini depbeden. Diýip bilmeýän ki men falan gunadygyny bilmeýärdim we edipdim. Ay Hudaý geçer diýip bilmeýän. Çünki ilme zaruryny öwrenmek farz. Her kim gidip öwrenmeli, eşitmeli, bilmeli wayet. We diýip bolmaýar ki, "Wah, falanjyra sogap bamışdyk. Men şonu eşitmesem, edip görmesem gaw bolar" diýip. "Ýok. Sen şonu etseňa, eger farz bolsa, eşitsen eşitmesen, bilsen bilmesen etmeli. Eger belki gaw ýankyala, gaw dersler bolsa, gaw mustahabbat, sünnet işler bolsa, onu etseňa edafa sogap etmesen de günah ýok. Eşitsen zadymyz emel etmeli muhadip ýa ojryda. Eger farz bolsa, onu eşitsen etmesen de etmeli. Eger farz dä bolsa, belki sünnet ýa bir gaw fazilat sogaply emel bolsa, etseňa sogap, etmesen de aslan bir günah ýok musulman dogalla. Meselen, şuma siz bir dorahide duran bolsaňyz, gaw dikkat edin. Bir adam dorahide gijede qaranqy haýsy ýola gitjegini bilenak. Maksadyna haýsy bir ýol bar ýa, ilerik bir ýol itýär, gaýrak bir ýol itýär. Şonda bir adam gelipdi. Şol adama bir çyrak gowa berse, özüň de aşy ilerki ýoldan git, maksadyna bararsyň diýse, aýa şol adam ay çyrak gowaň direkde, öwretmäň direkde men gaýradan gitsek diýip başararmy? Ýok, gaýradan gitse maksadyna barmara. Barmaly obasy ilerki ýolmuş. Gize qaranqy ýoluny tapmanno, ilerki gaýraky bilmänno, bir adam gelip de ýani öwretse, eline çyrak gowa bolsa hoş bolup almaly ahyry. Aýna hu şoň ýalyk musulman dogalla. Cennet bar, cehennem bar. Cehenneme barýan adamlary bu wagyzla, bu gurrunla eline çyrak gowa berip cennete garşy ýollamakdyr. We bu çyrak gowa maňa gerek däl, bu ýolundan gitsek de men o ýola gitsek diýip bolmar musulman dogalla. Hemmemiz bir elhem isqurullah okuýalyň. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Tomsyň gaýgysyna dep hay kızgynna jemaatla däni hor bolmasyn, kızgynna gynanmasyn dep däni şumatlamdan
Hudaýyň bendeleriniň biri Allah kabul etsin bir gaw küler getiripdir. İnşallah kızgınly gaw istifade ederler, jelese gelýärler, namaz okymana gelýärler. Hudaý kabul etsin olaň hakynda. Bir de merhum Molla Salih Hacı wakaen bir pak adam, wakaen bir gawa adam aramyzdan gitdi. İnşallah bu okuyan hatym sagyrla gerçi isinde işkalla bolsa, aýypda bolsa, naqysda bolsa Allah Celle Celaluhu öz keremi bilen kabul edip de inşallah sizläni şu owadan hemme geçenlere we şu merhum Molla Salih Hacı'ň hakynda we ýanky sadaka berýän we tamamy hyzmat etýänleň hakynda inşallah gaw dualar edeweriň. Amin. Merizle ýagynyň hakynda, muşkulatlyň hakynda, zindanda ýatylanlaryň hakynda Allahumma amin. Amin ya Allah ya Rabbel alemin. Amin ya Rabbel alemin. Allahumma amin. Amin. Ya Rabbel alemin. Amin ya Allah. Amin. Allahumma amin. Ya Rabbel alemin. Ya Allah. Ya Rahman ya Rahim. Amin. Allahumma amin. Amin ya Rabbel alemin. Ya Rabbel alemin. Amin. Ya Rabbel alemin. Amin ya Allah. Amin. Allahumma amin. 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 Allah. لا إله إلا الله محمد رسول الله جل جلاله بإيمان كامل الدنيا للخطايا من فيه لا يسمع الله تعالى خمسين خطايا قناة المغفرة ومخطايا سنة جاعين بالكتب برحمة الله الله قوله